Men bu gedek Hindistanyň Chatra diýen ýerinde bolup geçen hakyky wakany görünmekçi. O ýeriň tokoýlugyna 60 töweregi pil bolan bir pil sürti ýaşaýardy. Bir günem piller kemişeki endikler boýunça ýmit gözlegine gezilenje çykýarlar. İçinde bir pil ýygy galýawy bir ýeri gadymaka başlaýar. Adatça piller suw gözläp ýer gadyp bilýär. Muňa obanyň ýaşaýjylar başda insen bermeýärler. Ýöne ol bir näçe saatlap has giň we çuň gadyp başlansaň, adamlar onuň ýanyna üşüp gelýär. Adamlar pilin ünsün soğumağa bir näçe gezek synanşyk etdiler. Emma başa barmady. Hatda üstü bananyň dol ýüklugynyň hiç pil ýüze urmaýar ýöne näçündir. Bir zat bu pili gadymakdan ýüz öwürtmedi. Hatda gadyan çukurynyň goloýuna adymy getirtmeýärdi. Ahir 11 sagatlap dinusyz gadymakdan soňra pil tapdan düşýär we şo ýerde ýykylýar. Sirk tomaşyny synlaýan ýaly bolup duran adamlar derrew ylgap baryp pile kömek edýärler. Gadyan çukuryna perseler bolýan. Ýaraly ýakdaýda tapsyz halyna kuma golaşyp bir çağap ýatyr. Elbetde 11 sagatlap dinman çukur gazdyran güýç enäniň perdendine bolan söýgüsi bolup çykdy. Ene şundan görnüşi ýaly, ene söýgüsi adam we haýwany tapawutlandyrmaýar. Dünýäde ene söýgüsine taý geljek duýgy ýok. Ýaşasyn eneler.